Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Men şu vaqt Muhammed Ali'nin müzeyinde näder videolar görürsünüz. Bärde Kentucky ştaty Louisville şäherinde Muhammed Ali dünya tanalyan boksör. Bärde doğulup ulalon. O adam diňe boks därle adamçylygy bilen dünya taryhyna iz goýdy. Olar ýaly adamlar 100 ýyllardan, 1000 ýyllardan bir ýyl gelýär. Allah ona rahmet etsin. Videosyny oçany seredim. Gyzykly bowlatdyr görürsüňiz. هبت رياح العاصفة هبت رياح العاصفة هبت رياح العاصفة على الأيادي الخاطفة. I love people and people love me diye. Men adamları söýen ve adamlar meni söýýär diye. Muhammed Ali magazyny näder? Käbir arttyrylacak. Siz üçin 10 sanaň adamy sowgat ederim inşallah. مع السيول الجائفة اليوم ويل من بغى اليوم ذل من طغى اليوم ويل من بغى. Haberde görüşmek diýerler. Muhammed Ali'nin suratlary, ratlary billboardy bar. Ya Muhammed Ali'nin halady Kur'an 50 var berdi. McGregor diye. فساعة الصفر أتت لسحق تلك العصبة هبت رياح صرصر عاتية تزمجر هبت رياح صرصر عاتية تزمجر تحالفت ووسطها إعصارنا المدمر تحالفت ووسطها إعصارنا المدمر سماؤنا تلبدت بغيمها ورددت. Other champions may come and will be the latest, but Muhammed Ali will always be the greatest. Bir çempionlar gelip gider diye, yöne diye Muhammed Ali de hem meşe de büyük olur diye. Yani ularning tarihte koyun adı hiç açım yaptığını çıkarmaz. Seredin ne? Muhammed Ali diňe bir boksör däl, isem legendarny bir adam. Ol adyny tariha ýazdyrdy. Öz hakkını, hukuguny bileni üçin, görüşeni üçin. Amerikada bir wagtlar garalar bilen aklaryň aýry tualetleri, aýry naharhanalary, meselem aklaryň girip bilýän ýerine garalar girip bilen oklaryň şu suratda görýänsiňiz. Şu datlary. Freedom is a constant struggle diye. Свобода это постоянная борьба diye. Erkinlik de hemişelik görüşmek diye. Görüşmeli, görüşmelilik. Yakyadlar, ölür gatken adam, ölürler. Şu döwürlerde Muhammed Ali şolaryň hakkı hukuky üçin görüşýärdi. Görýänmi? Ýurduň içinde garalary kösädler o wagtlary. Görýänmi, awtobusyň ýüzünde garýaglar oturýardy, öňde aklar oturýardy. Berde protestler gidiyordu başına yalar. Böyle hem de Amerika'da bolanlar ve Muhammed Ali şonun içinde ulu rol oynaýardy. Ene Vietnamdaki uruş görkedi. Bilişine diýerler Muhammed Ali Vietnam'a uruşa gitmänligi üçin boynu gaçyrdy uruşa. Ona suda çıkardılar eline hemme titullaryny alan wagtlary ol näme diýdi? Näme üçin men diýe Amerika gitdi? Olar näme maňa neger diýdilermi diýe? Ya da olar näme meniň maşgalama adar berdilermi? Ya meni kimsitlermi diýip men näme üçin gidip şu taýda beýguna adamlar öldürmeli diýip uruşa gitmekden boynu gaçyrdy. Şo wagtda suda hemme statusyny dady Muhammed Ali'ň eline aldylar. Ne bulam şu pursatdan biri Vietnamdaky uruş, Amerikan Vietnam'a girişi. Bular hemme de tarih bol geçer zatlar. Şu adam tarihte iz goýan adamlaryň biri. هبت رياح صرصر عاتية تزمجر تحالفت ووسطها إعصارنا المدمر تحالفت ووسطها إعصارنا المدمر سماؤنا تلبدت بغيمها ورددت سماؤنا تلبدت بغيمها ورددت
نشيدنا راغبة فأبرقت وأرعدت نشيدنا راغبة فأبرقت وأرعدت والأرض تحت الأرجل غلت كغلي المرجل فثار بركان الثرى يحصدهم كالمنجل والأرض تحت الأرجل غلت كغلي المرجل فثار بركان الثرى يحصدهم كالمنجل ومن دمانا هدرت سيولنا وانحدرت تسحقهم كأنها قنبلة وانفجرت والبحر جاء بالمدد يخرج موج البحر من يقصفهم بموجه فموجه بلا عدد فر الغزاة الفجر كالحمر المستنفرة لكنما المطلع قد ودعهم بالمجزرة بلادنا تحررت قيودنا تكسرت أفواهنا صادحة قد هللت وكبرت شمس الكويت أشرقت وفي سمائنا ارتقت ورفرقت رايتنا حيث الطيور حلقت هب النسيم ناعما داعب ثغرا باسما ثغر الكويت بعدما داهم لصا غاشما. Muhammed Ali gurlawatyr. Men näme üçin diye 10 000 kilometr diye gitmeli diye başka bir yerek diye şu taýda diye birlerini öldürmeli diýer. على الأيادي الخاطفة واقتلعت جذورها Sağ Muhammed Ali'nin velosipedi. واقتلعت جذورها مع السيول الجارفة. Ne bu Muhammed Ali'nin Trilovkadan guruşası, ne Muhammed Ali'nin şu boyunun perçatkaları. Bilen go up to people, you know, and start a conversation. And which neither one of you Muhammed want each Ali'nin other. perçatkası, And hemşireleri. so one of the things that the living brought to cash his claim was Bu ringde Muhammed Ali fırsatı boy geçirdi. Şu ringin beşikleri beri. Hormatly vatandaşlar, 1996 ýylda Atlanta'da, Olimpiyadada Muhammed Ali şu fakirliğini yaptı. Ve şu fakirliğini şu هبت رياح صرصر عاتية تزمجر تحالفت ووسطها إعصار